Demokratik gymmatlıklardan gözbaş alýan syýasy ulgamlarda eger hökümet jemgyýetiň bir gatlygy işewerler dünýäsi beýleki gatlygy bolsa, raýat jemgyýetine onuň 3-nji gatlygy hökmüne garalýar. Raýatlaryň erkine we bähbitlerine hyzmat edýän we hökümete değişli bolmadyk guramalaryň hemde edaralaryň jemine raýat jemgyýeti hökmüne garaýanlar hem bar. Beýleki bir kesgitlemede raýat jemgyýeti hökümetden garaşsyz şahslary we guramalary aňladýar. Käwagt raýat jemgyýeti adylgyzy demokratik jemgyýeti diýen söz azatlygy garaşsyz kaziýet we şoňa meňdeşleri aňlatmak üçin ulanylýar. Raýat jemgyýetine adamlaryň raýatlyk gymmatlyklaryny kadalaşdyrjy ölçew hökmüne de baha berilýär. Siýasat ulumlary boýunça Amerikaly alim Robert Putnam raýat jemgyýetine hatda syýasy däl guramalaryň hem demokratiýa üçin möhümdigini öňe sürýär. Sebäbi olar Putnama görä jemgyýeti bitiw saklamagy kömek edýän hemde syýasy sferada öz beýanyny tapýan onumy umumy gymmatlyklary we jemgyýetçilik kapitalyny döredýär. Şeýlelikde olar jemgyýetdäki özara ara baglanyşygy bitewligi we onuň içindäki özara bähbitlere düşünmäge ýardym berýär. Hökümete değişli bolmadyk jemgyýetçilik guramalary, kärdeşler arkalaşyklary, gurnoklar we raýatlaryň bähbitlerine we gyzyklanmalaryna gulluk edýän birleşikler, toporlar, haýyr sahawat gadnalary raýat jemgyýetine mysal bolup biler. Türkmenistanyň ýaşlar guramasy, denanlar guramasy ýaly guramalar bolsa, hökümete değişli jemgyýetçilik guramalardyr. Türkmen dilini raýat jemgyýeti adylgysynyň deregine grajdan jemgyýeti söz düzümi hem ulanylýar. Raýat gelip çykyşy boýunça arap sözi bolup onuň hökümdaryň tabinligiňdaky adamlar diýen manysy bar. Türk diliniň Osmanly versiýasyny raýat sözi iki manyda ulanlypdyr. Onuň birinji manysy hökümdaryň tabinligiňdaky adamlar aňlatmak üçin ulanylýar. Ikinji manysyny siz internetden ýa-da sözlüklerden tapyp tehwirlerde ýazyň. Pikir alşaly. Raýat sözüne türkmen diliniň sözlügi şeýle düşündürüş berýär. Raýat, at, belli bir döwletiň resmileşdirilen ýaşaýjysy, bir döwletiň raýatlygynaky adam. Raýat jemgyýeti sözlükde şeýle düşündirilýär. Azat raýatlaryň we meýletin dören guramalaryň döwlet bilen bilelikde ösen hukuk gatnaşyklaryny döredýän jemgyýeti. Düşündürüşde raýat jemgyýetiniň döwlet bilen bilelikde ösen hukuk gatnaşyklaryny döredýänligi ýörüýte bellenilýär. Erkin sözlüklerde raýat jemgyýetiniň hökümetden garaşsyzlygyny utalýar. Resmi Türkmen medeniýetinde bu söz bar, eýsem onuň özü barmy? Siz Türkmenistanyň syýasy giňişligine raýat jemgyýetiniň haýsy mysallaryny görýärsiňiz? Sözümizi ýene bir ýagdaýa ünsü çöküp tamamlalyň. Eger de raýat sözüniň düýüp manysy gelip çykyşy boýunça hökümdaryň tabinligiňdaky adamy aňladýan bolsa, onu raýat jemgyýeti diýilen adalygy hökümdaryň tabinligiňdaky adamlaryň jemgyýeti bolýar. Hökümdaryň tabinligiňdaky adamlaryň jemgyýeti diýilen düşünje häzirki zaman demokratik gymmatlyklara esaslanýan giňişlikde nähili orun tapyp biler.